Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Olgun Sapar Ağaň sahypasyna görsanilen an bilen eden söhbetdeşligimizi gelen hatlardan jaňlardan başlamakçy. Bir topar adam bana jaň edip sorudy halmyran dagy gaty enaý boldy, şeýle gowy boldy, eden anlamy çykyş etdi, siz şolar ýa tegele stol gurnapsyňyz. Şolar ýa gepleşiklerin dowamy bolsun hökmen. Gaty gerekler şu zatlar. Bizem bar şol işlere goşuljak, köpde de bizem ene jaň etjek, şol derneğe barjak, gerek bolsa çykyşam etjek diýip. Kän adam ýa, şol tane erkeklerim bar, eden anlarym bar jaň edenliň içinde. Diýen täsirli bolupdyr. Ogurly haýyrly bolsun watandaşlar, dowamly bolsun. Ýene mergede şol gatnaşan denanlary taňry ýalkasyn aýdýan, taparady sag bolun diýip. Şo gurulan derneğin ilkinji adamlary şu watandaşlar. Ol biziň geleceğimiz üçin edilýän işleriň başlangyjy. Ol dernekde diňe erkek kişiler däl, ol dernekde denanlarym erkekler bilen deň hatarda rahmet çekip deň hatarda diktatura garşy görüşip oturlar. Taňry ýalkasyn hemmesini, gelellere de geljeklere de. Şol derneğin ýol başçylarynyň biri Tuğça Doğanmaz öýde aýdyp berdi. Ben 2-3 ay mundan uzulyp şol işlere goşuljagym habarym ýokdy, bilemakdym, duýamakdym. Şu netije geldim, şu adamlar dinläp öz geljegime özüm göz ýetirdim, bizde gelecek ýok, eger özümüz görüşmesek diýip. Adam aýdy, ýüzümi görkezip çykyş edýän öz programmasyny aýtdy şo taýdy. Bu bir gahrymançylyk. Bu bir ullukan iş. Bizim halkımız için edilýän iş. Menem gaty beren. Şolar ýaly çykyşlaryň, şolar ýaly işleriň üstüne dowamy bolmagy üçin men size şu şartlary aýdyp otyryn. Barın dernek size garaşyp otyr. Şu taýda çözüljek meseleler aýdylyp otyr. Sapar ağa bilen dünkü bolan gepleşigimde aýtdy. Şol taýda ýanky çağırır bağa açıldı, ona eneke gerektir, dil bilýän adamlar gerektir, ýene soňra mogollumlar gerektir, öz türkmen dilimiz şo taýda da öwrenmäge gerek bir topar zatlar. Studentlere kömek bardan aýdyp berdiler. Kesel bolan adamlar bejermek barada ýeňillikli ardan şertde bulary bejergi bermek barada, bir keselhana bilen gürleşip berler. Hemmesi halk üçin edili. Eger hökümet işlerini aktif edemeni yatmalyň zat ýok, öz aladamyzy özümiz etmeli. Ýurtda hökümet ýok, biz hökümeti ýurduň daşyna düzmeli watandaşlar. Düzülüp motor, şol adamlar geler, hökümete de, parlamente de, beýleki pudoklara da. Gelin sizden bir çetiniň girişin watany döwleti düzeltmek üçin. Ýurda barıp düzeltmeli diýerler bolýar, ýurda barmak hak biz özümiz bir işleşmäni öwrenmeli, bir kollektiv bolup biri ynanyp etjek işimizi bilmeli baramyzdan soň. Ýöne baramyzdan soň näme etmeli diýip durmaly, baran günümden men bilýän etjek adam diýip aýtmaly. Şoň üçin taýýarlyk gerek bize hemmemiz. Başla. Şoň diýjek bolýan adam watandaşlar iş gün-günden yola düşüp başladı. Meseleler aydınlaşýar. Öňümizde duran maksatnamalarymız bar, mailnamalarymız berilip dur, halk eşitip dur, okap dur, girin, görün, gatnaşyň, özüňize geregini alyň şu zatlardan. O ýurdu barary biri ýöretmeli, biri düzeltmeliler, şonu hemmemiz etmeli watandaşlar. Bilelikde hemmemizin ornumuz var şol döwletde, şol ýurtda, şol hökümetde, şol parlamentde. Şeňmi? Her kişi öz ukybyna göre, başarnygyna göre işlerini edip bermeli. Çekinip oturmalylar, birinden ursat almalylar ýa birinden sorak etmeliler. Ukybyňyz bolsa orta çykynda aýdyn edin. Hiç kim garşy däl size. Şoň üçin ýene bir gezek size ýüzlenjek bolýan meselem şol dernek bar,
İstanbul'la yazın şotak, jaň edin, habarlaşın, barın, görün, tuğuşuşun, pikirinizi aýdyn, derdiňizi aýdyn. Elbette kömek ediler. Men bilemok kimde näme problemaň bardygyny ýöne aýtdan asaparagy şuun kugun nämelere seredilýär. Nämelerden uğuralyn. O taýda bizde işläp duran bir 20 adam, 30 adam iş ýarmady ýok elbette. Ýöne şu zatlary kömek etmäge mümkinçilik bar. Isleg bar esasında. Isleg bolsa mümkinçiligim dörer. Şo mümkinçiligim köpertmek üçin biz birek kömek etmeli. Hani görýäňiz ýa-ni bolan tragediýada ol 50-den gowrak ýigidimiz ýogalany ana halk bolup şoň hemmejiniň mazardaşyny dikdiňiz. Halk bolup şolaň sadakasyny sowduňyz. Ol beýleki keselhanalar düşerlere hani kömek etdiňiz. Şu halkyň eden işi. Ine şu taýda da häzir halk bolup şol sadyklary gursak, çağalar bagyny, mekdepler, studentlere kömek etsek, keselhanalardaky ýöretene öz watandaşlarymyz üçin ýeňillikli bejer galma mümkinçilik döredilse, hem haýyrly hem sowaply işlermi? Ine bizim şonu bir millet bollugymyz barda watandaşlar. Gelin şonu edelim. Bugün biz birine kömek etsek, erti bize de kömek eden gelir. Eger gerek bolsa bize kömek. Hemmemizin ömrüni alajan uzak etsin. Ýöne biz adam başa gowasyz bolana hökmen bir gün bolmasa bir gün her bir adam mätäçlige de duçar bolýar, ýa kömege de mätäç bolýar. Bu durmuş onuň şerti bar. Şoň üçin eger mende şu mümkinçilik bar bolsa men şu kömegi beýleki öz doganma, öz watandaşyma hökmen edämeli. Mene şey dip düşünýän mesela şeýtdik biz bir millet. Şu agdy bir milletleri seretseňiz özüňiz görün. Şolarda bir prinsip bardyr. Birek kömek etmek. Biriniň öýi ýanty ähli obasy bilen üýşüp baryp şoňa öý dikip berýär. Ýekide bizde de bar da türkmenlerde öýleni bilmän ýören ýetim ýigitleri hany gelip öýürüp oturan guruply maşallamyz bar. Men oglum kamyn bilýän şo zatlaryň barlygyny. Görün zatly. Ýöne näme boldy bugün biziň milletimizde? Goňşy kora bardy. Ejem bahir nahar bisirene 3-4 tabaga sap, o goňşular akıt bulary paýlady bäk uğradyrdy. Bizde mümkinçilik bardy şu zatlary paýlaşmagy. Ýetdi gitdi bu zatlar. Indi goňşy der dogana ýagy bolupdy diýeçinde. Aşatdy bu biziň milletimizde gelişik zat derler watandaşlar. Indi biz şol agdy bir durmuşy gören neselin çağasyny. Men şuň kinesel aýtyp berýän kär adamyň aý olar ýaldat ýok ýaşyl bizde diýen. Bolmala bar da şo zatlar nira ýetirim boldy. Indi diýe toga daýmel boldy. Şo goramçylykda diýe gabyr gazmalan bolsa ýok bolan menne pul jübüňe tinkesendik gelir diýe. Indi gabyr gazarlaryň pul alýar. Ay ho, bizim döwrümizde olar ýaldat ýok da. Plan ýok bolupdyr diýip, iş ýerinde eşden başlygyň ýanyna bar. Ýaşyl men aýny şular bir goňşym ýa tanşym ýok bolupdyr. Men 2 saat işden boşadym diýip, gepem ýok, görürüňem bar git. Ine şeýdip biz ýylyň ýasyny ýa toýuny bile sowurdy. Köçeler beklenir, kimde näme gap-gaşy bolsa getirip beni toý saçagyny düzerdiler. Kim gadan gaýnady, kim çay gaýnady, kim aharatary, kim stol ýapýar. O bütün köçe bolup, goňşular bolup sowulardy toýum ýasam. Bugün kun o zatlar ýok diýe. Men gen alýan ýön elbetde men 30 ýyllap ýurdun içinde ýok. Ütken zat kendir. Ýöne seredin iki diktatoryň eden işini, halky düşüren gününi. Bizi öz atababa däplemeden mahrum edipdirler bular. Ine bu şu zatlary gaýtaryp almaly şu zatlyň üstünden watandaşlar. Şol dernek diýilýän ýene bir maksatnamasy bar. Onu men size şuny aýdyp beren. Şol gelip şu taýda dernekde işleýän, gatnaşýan jemgyýetçilik işleri bar. O adamlar özüni orkadyp başlaýar. Özüni açyp başlaýar. Özüne bar okuýup, özü görüp başlaýar. O da ynamsyz ýaşap beren şol sesiň çykarma otur ol bir gatnaşma diýip berilen adamlar indi ýuwaş-ýuwaşlar özlerini okuýugyny görüp otyrlar. Şeredin ýazýan zat atlanýar. Gyzyly gaplaymaly kommentlaryňyz bar içinde.
Inanın bana, kızıla kaplaymalı. Şular ýaly adamlar döwleti dolandyrmaly diýip düşünýär. Şular ýaly adamlar gelip parlamentde işlemeli. Şular ýaly adamlar döwletiň dürli puwdugyny oturmaly adamlar. Bizde 10 miňlerçe wezipe boş galýar häzir. Şu diktaturany aýramyzy. Ine şular adamlar gelip öz başaryny işin sotaýdy etmeli. Bilegelli aýdyn maňa şol ýemede maňa berilen soraw däl, öz ara berilen soraw bar. Başlan ol adalet toparyny. Ine sotaýdy soratdylar meňe şol niýaz döwrüne ilmsiz bilimsiz galym 8 klas ýa 9 klas bilimim bar. O ýokary bilimim ýok. Men özümi meselem deputatlyk kandidat görkezip bilerim. Menne durmuş tejribem bar, ynamym bar işläp biljegme diýen. Elbette bilersin vatandaş näme üçin ýok. Vatandaşlar hakyňyz bar hemmäňizin. Saylamağa borcu bolan adamın saylanmağa da hukuku bardır. Şonu bilip koy. Hökmen bardır. Ýöne on ýolu bar. Näme etmeli diýdi. Men size şunu aýdyp bereyim. Siz bir özüňize kağıdın yüzüne öz etjek işleriňiziň programmaňyz ýa maksatnamaňyz diýip aýtsagam bar. Şonu ýazýaňyz. Ondan şo bilen öz kollektiwiňizde mi ya edaraňyzda mı ya köçäň uğruna şo 200 adam köçü ýaşaýan hojalyk bar bolsa bol 200 adam bolşakda diýem kandidat. Şolaň öňünde okap berýäňiz ine men plan men ine şu işleri etmäge boyun şu zatlar görüp otyn ine bizim ýaşaýan şäherimizde, owamyzda, etrafymyzda şular ýaly problemlaryň toplumy bar. Meselem 2 mektep ýykylyp ýatyr, muny bejermeli, ine su yetmezçiligi bar, onu çözmeli. İş yerleri ýok, ýaşlar işsiz ýa bilimsiz ýa okuwsuz. Şular görüp, şu real zatlar ýazýan, etip biläjek işleriniz gerekkel, ol bütün döwletiň hökümetiň etmeli işini özüňize borç diýip almak gerekkel. Şu deputatlyk programy, şol siziň borçnamaňyz, halkyň öňüne siz saýlajak halkyň öňüne boýnuňyza alýan borçnamaňyz şu. Real zat şu zatlar edip boljak, şu zatlar edip boljak, şu zatlar goýýar hökümetiň öňüne, parlamentiň öňüne, degişli ministriň öňüne diýip aýdýar. Sizi halk onu kandidatlyk hödürli. Siz onu kandidat bolluňyz, siz hasaba aldylar ýerli komissiýada. Soň halkyň içine gidip beýleki edaralarda hemme ýerde çykyş edýär. Ine men şu plan kandidat, ine men saýlasaňyz şu işleri edip berjek. Ya şu zatlar bilelikde etjek siz bilen. O taýda kandidat bir däl, 3 däl, belki 30 adam bar, täze durmuşdy, täze saýlawlarda, azat erkin saýlawlarda. Deputat boljagam kändir, watandaşlar, onu ýatdan çykarmak. Hemme kişi ak yürekli, el arasy ýüregi arsa adamlaryň dälir. Ol süýjü gurulýarlaň aňyrsyny maksadyň nämediginem belli däl bir topar adam. Şol deputatlyk mandatyny eline alyp, soň ogurlyk edip ýaşajakmy ýa edýän ogurlygynyň üstüne basyp ýaşajakmy ol? Ya da men deputat boldum diýip sonra ol etjegini edip halkdan ýüzüni soňup ýaşajakmy? Ol belli däl ente. Şonuň üçin şo bir näçe kandidatyň içini özüňize gereňiz saýlarsyňyz. Siz şol adam siz bile bir şäherde bir etrapda bir owada öňüp urulan adam. Görüň özüňiz on enatasy kim, özü kim, edip oturan işleri näme? Edibiljekmi şol? Ýa-da ol toýda tamada ýaly owadan urlayan adammy? Ine siz baha berersiňiz. Ine şol adam üstlenlik kandidat halkyň ynamyna girse 50'den 1%, 50% plus bir ses üstüne alsa, ine öleýän parlamentin deputaty. Yerli meclislerim şolar ýaly bolmaly. Diňe halka, döwlete ak ýüregim bilen işlejek diýen adamlary getirmer. Şolar köpçülik bolandan soň döwlet düzeler, watandaşlar. Gülýär kanunlar bazır şu malum Türkmenistana konstitusiýasy merwetde. Ýöne hani şol konstitusiýanyň kadalaryny ýa normalaryny ýa şol edýän talaplaryny özleşdirýän deputat barmy? Şol maddalary prokurordan, polisiýen, mahkemeden, prezidentden talap edýän deputat barmy? Ýok.
Aşo bolmansa o kanunlar kağıt yüzünde boş bolup kaldy. Kanunlar işläp durmaly watandaşlar. İşlemek üçin hem şo taýda ak ýürekli deputatlar bolmaly. Deputatlara hak hukuk berilýär şo kanunlar çykarmaga. Bir. Sonra da deputata hak hukuk berilýär. Şol kanunlaryň işlemegini üpçün edilmäge, seretmäge, gözegçilik etmäge, talap etmäge kimden? Baş prokurordan, yerli prokurorlardan. Şolar berjaý edýär, şolar gözegçilik edýär kanunyň ýerine ýetirilişini. İstlenli kanunu. Olarda hiç kim talap etmese onun hemmesi para horda. Şolardan talap etmeli ilkinci nöwetde deputat. Şol ine bir saýla okur onun saýlanan bir raýonyň ýani şumarda etrap. Şol etrabyň prokurory näme işleýär, polisi näme işleýär, bir sudy näme işleýär. Şolar kanunlary berjaý edýän ýagdan atmy. Etmeyen bolsa her senin öz degişli ýol başçysy bar ya ýokarda. Prokuror bolsa baş prokuror bar. Aňyda aşawatda otyr. Sud bolsa ýokary sud bar, oň başlygy bar. Olar hem aşawatda otyr. Meheme bolsa oňam ýol başçysy otyr. Ýazyň şolary deputat talapnamasyny kagydyny bar eliňizde ýörüýdi. Ýazýaňyz Sizin plan işe plan welayatyň plan etrawyny prokuror bolup oturanyňyz öz borjun berjaý edenek. Näme üçin ol kanunlaryň berjaý edilişini gözegçilik edenek? Näme üçin şu kanun men etrawynda işlenek? Näme üçin şu kanun boýunça adamlar iş alynanak ýa işden boşadylýar? Bir kanun ulanýan üçin. Aýryň şo prokuror ýa çaresini görün. Eger şol baş prokuror görmese onu indi kısa so baş prokuroryň meselesini siz çykaryp bilýäňiz meclisiň dinlenişini. O ýerdäki prokurory etmedi. Men oňa arda ýazdym. 30 güniň içinde ne maňa jogap berdi, ne ol prokurory çare gördi. Indi şuň çaresini görüň diýip sen parlamenta çykaryp bilýän. Ol sen hukugyňa deputat hökmenler. Indi şo zatlar edilmänsen 91-nji ýylda 92-nji ýylda Niyaz beni eden edip beni ähli döwlet, ähli puduny golassynaly. Ene azı hakikat nerede vatandaşlar? Şonun üçin biz şol ýalňyşlyklary gaýtalamalar, şol jenaýatlary ýol bermeler. Şoň üçin şoňa dik garşy durjak bize deputatlar gerek bor. Şol deputatlar hökümetiň hem işini kontrolly edýär de parlamentiň gözegçilik funksiyasy bardy. Hökümeti premier minister parlament belli. Hem olun işini parlamentin hökümetin baş tutany her 3 aýdan gelsenle parlamenta hasabat bersin edilen işle bardy. 6 aýlyk hasabat bersin, 1 ýyllyk hasabatyn bersin. Büdjet barada hasabat bersin. Deputatlar demeli. Dogry bolsa kabul eder, goşmaça näme haýyşnamalar bar bolsa premier minister onuň üstüne goşar. Indi ýylyň büdjetini işlese deputatlar ikellep premier ministeri indiki möhrede goýarlar, işlemese meselesini goýarlar, işinden aýyrmak üçin. Olam hökümeti bilen gelşi ýaly biler eder. Yok, haýsam bolsa bir aýratyn bir pudugy ýa ministerligi işlemeýän bolsa, parlament aýdýar şu ministeriň işlerine, ýa ministerlik edýän işi ýok, kömegi ýok halk üçin. Çaresini berdi, ol görýär, görmese soň özüm bilegi diýär döwlet. Ine şeýle işlemeli. Ýöne beýdildi ol premier ministerim taýak taňyrsy däl hökümeti bilen. Olaryň hem eli açyk bolmaly işlemek üçin. Siz olara ynam berýär, ynam bildirýäňiz parlament bilen parlament bolup deputatlar ähliňiz ynam bildirýär, şoňa işlemäge biz ynanýak o işlesin. Ýöne her gün gelip näme işleýän diýip on kapysyny jyklap oturmak gerek. Yani her 3 aýdan, 6 aýdan bermeli hasabaty bar. Gelsin parlamenta çykyş etsin. Hani hormatly deputatlar 3 aýda hökümetimiziň edeni işi, ýene de öňümizde 3 aýda şu zatlar gözegine tutýar. Yani daşar döwletler bilen şolar ýaly şertnamalar baglaşyly. Siz şolar tasdiklan, bolly oturdy. Hiç kim işine de gatnaşmalar. O premierim işlemeli. Öz hökümeti bilen. Sud hakimligi mi işlemeli? Yani olur ýalňyşlyk goýberse, onu parlament olar düzeltip bilýär.
Öne parlamentiň borcu bardy. Olar taýaklap bermeliýän zat ýok. Parlamentiň borcu. Birinji kim ilkinji borju näme parlament? Parlamentiň ilkinji borju her bir deputatyň özüni saýlaw okrugyny halkyň öňüne borju bar. Men şoň üçin teklip girdiýän her ayda bir hepdäni deputat gidip öz saýlanan okrugynaky halk bilen, edareler bilen, kollektivler bilen işleşmeli, belmeli, görmeli. Şo taýda näme kemçilikler bar? Inniki bir aýyň içinde düzeltmek üçin. Ya şu geçen bir ayda näme işler etdi şol deputat üç hepdäň dowamyny öz halkyny şol parlamentde oturan ýerine. Bütün döwlet üçin näme kararlar ya kanunlar kabul edildi. Şol sanada döwletiň bir kiçik mehanizm hökmüni şol öz etrabyna ýasaýly okrugyna degişli şol kanunlaryň näme peýdasy bar, şol kanunlar nähili işlemeli. Şo taýda prokurorun şol kanunlary onuň berja etmeli. Poliýa jemgyýetçilik düzgün tertibi goraman. O adamlardan para almalyň kanun ýok. Alan ýerine alyp gitmeli 10 ýyl möhlet bilen. Bir günden pessel. O çelli diýilen ýemany arany aýyrmaly Jenaýat kodeksinden. Çelli bolanda eýär 3 ýyldan 10 ýyla çelli diýsek, eýär şo para berse 3 ýyl alýar, bermese 10 ýyl gidýär-de. Çelli sözi ýok, şo çelli söz para almak üçin ozal girdilen çäre men onu 30 ýyl menden dolaytdym parlament. Belli möhletler etdiň şu jenaýaty, ene sen möhlediň 5 ýyl ýa 10 ýyl bar git. Şonda adam bilýär, para almadan owul, şunu alsa näme nire düşýärni. Konfiskasiýaň dolu. Ol sen aýalyň adyna ýaz, gyzyň adyna ýaz, ogluň adyna ýaz, şol emlägi hemmejini götürmek eder hökümet öz haýryna geçirir. Ine şonda biz döwlet gurup biler. Owur ýarym ýalty etsek ýene-de diktatura boldy. Ýene-de hany şular ýaly bir beýle bir nähili baýdan bir asla düşünjesi ýok adam ne adyp getirip şol döwlete ana prezident edip goýdular. Gulagyndan çekip getirdiler. Onu getiren güýçler bar. Ene ala hakka ýaly bolup otyr. Halkyň depesinden. 14 ýyl bar. Ne güne düşdi halkyma. Ondan öňkü zaman edip otyr. Ene şu zatlar düzeltmek üçin bir hökmen ak yürekden işleyen hökümet el arasy, ýürek arasy. Şoň ýalym parlament, şoň ýalym sudiýalar gerek. Kadılar. Şol üçüsi bolsa prokuraturada 4 bir ýerine ýetirji hakimede degişli. Çygyt-çygytlaryny ýaratip bar. Prokuraturan asla aýyrmaly hökümetiň emesinden tabilygyny onu parlamente tabiň etme. Goý baş prokuror jogap bersin. Gerek bolsa hepde bir gezek deputatlar aýtsyn. Nirelerde kanunlar ýerine ýetirilemek. Haýsy etraplarda, haýsy welaýetlerde, ýa haýsy adamlar, ýa haýsy hakim päsgelçilik berýär. Şoň esasında parlament ýa-da ýa premier ministrini sen ana plan welaýetinde şular ýaly kemçilikler bar, şonu düzeldiň diýip. Möhlet berilýär, düzeltmälidir. Onu ýöne şunu tapdym, şunu aýyrdylar, hemle ýok gotay. Hakimetiň üç şahatynyň arasynda aýdaly düşünmezlik bolsa, onda şonu deňaramlyk gitmeliler. Her üçden öz başyny ýöne bir-birini kontrol edip bilýär. Eger şularyň arasynda näsalyk dörese, hökümetiň, parlamentiň, hukuk hakimliginiň arasynda narazylyk bar bolsa, ýa düşünmezlik bar bolsa, ýa dawa jenjil bar bolsa, olar kim çözmeli olaň dawasyny? Ne şu taýda bize konstitusiýon sud gerek. Bize ýok aşo. Täp konstitusiýon sudyň hukugyny, hani prezident özüne atlanýan, yani ala sarmak, ya ala samsyk. Şol çözüp otyr. Özüni syýlayan döwletleriň, halkyny syýlayan, hormatlayan döwletleriň konstitusiýon sudy bar. Yani şonu meclis hem arz edip hökümetiň üstünden ýazyp bilýär. Men hökümete 3 gözek arda şikayet etdim, şu işler düzeltip edenak. Men onu hökümete ýatyrjak diýse,
Ol hökümete madem biz şu işi etiyet parlamentini bize şu işi ettirmeyecek bolup şu zatlar böktançlyga diýip olam garşylyk beýni ýatsa onu konstitusiýon şu diýerler oturup çözüp berýärler. Şolon haýdy dogry. Nädip bular ýaraşdyrmaly. Ya birini aýryp beýlekisini göçürmeli, uçurmaly ya wezipesinden çetleşdirmeli. Ene konstitusiýon sud bar otaydy. Ol sudam kimden bar? Meňeden teklifim boýunça onlar studya bolmaly. Onlar studyada her welaýetden 3 studya. 5 welaýet 3 studyadan 10 studya. Olaram ömürlük. Ene onum ne? Oturun yerine olan başka işi yok. Olar kanun ferediyor. Hiç kimde tabinler, premiere de tabinler, parlamentte de, sud hakimligine de. Orada ne konstitusiýany ýerler otyr. Dünýä döwletde konstitusiýa ýerlenýär. Dini döwletde Kur'an ýerlenýär. Kerim Kur'an ya ne olan beýleki diýler, öz kitaplary var. Şolar ýar, şolar şu kitapda näme ýazylanmasa şonu berje ederdi. Ene konstitusiýon suda döwletin konstitusiýasyny seredi. Başga hiç zat ýok otaydy. Niyaz hem ýok, Kur'an ulam ýok, ýene mirem ýok. Absolut. Dene şu konstitusiýa her bir harpyna seredi. Boldy. Ene bir de şunu ýa döwlet gerek, biz şonu gurjak bolýar watandaşlar. Şon üçin şu soraw beren adamlar var. Sen 8 klas bilimiň bolsun, gardaş. Watandaş doganym hawa. 9 klas ispravkam bolsun. Men 9 klas ispravka bilen saýly dahal. Şeň tejribe bar. Onun için eger etjek işinizi bilýän bolsaňyz, ýöne şu beren wadaňyzdy da soň durup bilýän bolsaňyz, durjagyňyzy bilýän bolsaňyz, özüňiz kandidatlygy etlen adam goýup birer. Ýene bir gezek gaýtalap aýdýar. Saýlamaga borjy bolan adamyň saýlanmaga hukugy bardyr. Ýöne özüňizde şol hukugy duýan bolsaňyz, hujuruňyz, gaýratyňyz bar bolsa, tejribeňiz özünden gelir. Onsoňam ýene bir zat deputat saýlanyň hemme kişi elbetde ýa ýuridik bilimli bolan adamlara gaty ansa kanun çykarmagy ýa taslama ýazmagy kanun. O düşnükli da. Men şol üçin geldi egdirip özüme halipa diýip aýdýam. Ol bu ýolda menden 4 ýaş kiçi bolar. Ýöne ol 26 ýaşynda ýuridik ilimlaryň kandidaty bolan ýigit. Ine şoň ýaly akylly. Men ne şonun 2 aýyň içinde giýje güni oturup, şondan hemme zat öwrendim. Giýje güni şol kitaplar okap, ähli şol kanunçylyga degislik hada kanunlary beýleki döwletlenkin. Ene şeýdip şonun öwrendim men. Nädip taslama ýazmaly kanuny. Ene sizem öwrenersiňiz. Tapawut ýok. Ýörüti gapsalyňyzda ýuridik kömek gullugy bar parlamentde. Gerek bolsa men deputat şu meseleni şeýle öz sözüm bilen aýdýan bolsa sen şunu gaýrat etdi gardaş. Ýa-ni ýuridik dile geçirip ber diýen. Olam geçirip berýär. Sen onu öz teklifim diýip aşagyna gol çekip uğradyň prezidiumy ýa öz komitetiňe olar serediýär. Ýani plany deputatdan şular ýa teklif geldi. O kap berýär. Adamlar kabul etmelimi? Kabul edýär komitetde. Ýok şunu düzeltmelim diýerler. Onun sen düşünürüş berýän, näme üçin şeýle ýazdyň, näme üçin düzeltmeli. Ondan şonu komitet taýýarlap, prezidiuma çykarýar, prezidium onuň bütün parlamenta çykarýar, şu sen ýanky teklifim. Ses berilýär, geçýär, kanun bolýar. Ene parlamentin işi gerek bolsa men soňra näçe gerek bolsa jykma-jygyn düşünürip beren ýöne o zat wagt bolmady watandaşlar. Şonu aýdaýyn. Ene şuň kundyňa jogap berip betşerim biraz ýanky gelin gyýlaryň eden çykyşy bilen tegeleg stolun baglanyşyk boldy. Biri meni şol watandaşlarymyň 2-3 ýerden ýazdylar da şol men ýokary bilimim ýok, ýöne islegim bar, arzum bar. Watanma halkyma hyzmat etjek men saýlanyp bilermi? Ýokary bilimim bolmasa bilersiňiz watandaşlar. Siz halk bolmaly. Esasy zat gowy programmany alyp çykyş edýän, soňra şu programmanyň ýygyny durýan. Gerek bolsa bu zatlar barada näçe gerek bolsa men gurrun etip berýän. Ýöne şu wagtdan taýýarlanmaly parlament hemmäňe. Ya baranyzdan soň ol otaýda kim eder, kanahil eder, kanahil bolar, kadyp durmalar her bir adam özetçe işin bilmez. Ine biz şu ýoldan barýar. Şu programmalar düzüli oty.
şol işler edilip boti. Ene sizin köpçülüklerini yaşayan devletin Türkiye Respublikasyny hana İstanbul'da yörüte derneği açıldı. Ata vatan gıdılanma. Barın şota maslahat edin, duşuşun, tanışın, ısnışın, hareket edin. Ene şonu bir dat bol. Walyan şuurlukça tawaturun giyjan rahat bolma tanışlar.